Şonay denliydin. Sağ bolun dinleýänçi. Oňdy Halmurada men başym biraz gaýdaýyn. Ine birleşeliň diýip indi täze bir neme getirdiler-de. Indi öz agzlar bilen aýdanoklar buny. Şol talip diýen oglany çykaryp ben ha şu talibiň ideologiýasy bar şeýle neme pikiri bar. Diýip birat durwan ýanyna çykýardy. O menem şuň pikirini goldaýan, bu pikir diýip ýöne ol talibiň pikiri däl, Murat Durwanyň kam däl, ondan öňem, ýagny özüňizem içinde şaýat dolup berensiňizne Halmurada birleşen opozisiýa topory ýene näme diýip bundan öňem bardy. Hatda şu 2019-njy ýyldan soňra halk aýaklanan urandan soňra bunu hasam meter 2020-njy ýylda birleşeliň diýip imkan agdany adamlar da şolaryň özleri. Ýöne indi 2020-njy ýyldaky işleri hemme kişiň ýadyna bolan soň öz agzlarynyň aýtman ýanyna başga bir täze bir neme getirýärler-de, ýüz getirip ha şolawlanyň täze pikiri, ne şunu gollalyň gaty bu pikir bar, ýene näme diýip aýdýarlar onu. Aw. Anna el galdyryp duranlara söz bereli. Birinçi kim el galdyrdy? Parahat. Ýazga şonu maýdyň onu. Oňa ýazym gidip dur. Umyda hanım. Ha. Umyda hanım. Birinçi. Umyda hanım söz bereli. Ha, sağ olun. Şu 4-5 ýylyň taryhynda bir näçe gezek ýaşandy bu birleşeli dep şuňaly ortaga çykyp birleşeli dep ýöne Halmurat agam 30 ýyldan 30 ýyl içinde de näçe gezek birleşip aýryldyk dep aýdyp berdi taryhyny. Bu birleşmek sözüniň özü birinji manysyna düşünmeli. Näme gerek? Yani birleşmek demek näme demek? Birinciden näme gerek? Soňam adamlaryň birleşmeye hükman däl. Birleşmek için ideyalar birleşmeli, maksatlar birleşmeli, düşünceler, fikirler birleşmeli. Sonra birleşecek bolsa bizlerin ýaly maksady, fikirleri, düşünceleri bolsa bizlerin kapymyz açyk ine diýen ýeňi şildeşimize aýdyp geçdi şunu. Ýöne 6 milyon halky goýunda oturanlar, Merdem Muhammedow ildeşimize jik-jiki dep meniň özüme meniň adymy tutup maňa jik-jiki diýen adam. Mankurt da halka mankurt da bizden oturan adamlar bilen näme edip nähil maksat bilen bize birleşeli. Yani birleşmek buların maksadı näme buların birleşmeyini? Näme üçin bize birleşeli? Kim ular bize ular bilen birleşip? Nähil maksatlary bar? Zatlar aýdyp durup izinden birleşeli dep. İdeologiýaňyz bolsa bizlerinki ýaly, ideýalaryňyz bolsa, bizlerinki ýaly düşünceleriniz, fikirleriniz bolsa, buyurun gelin kapymyz açyk. Ýöne oň ýaly edip arkamızdan yani elin önüne çıkıp jik-jiki dep Merdem Muhammedow ildeşimize. Yani sizin onun ýaly A harpyna şermendeler, yine dün aýdyp geçdi ýeňi ildeşimiz. Her kılınıza bir adam satan adamlar bilen bize nähil edip birleşeli. Näme öyle bize? Halk goýunda oturan adam bilen yani birleşmenin maksady näme? Bizler oň ýaly adamlar gerek de mene kabul etmeýän buların birleşmesini. Bular samimi däl, hiçem samimi däl. Şonu aýdaýyn, sağ olun. Bolýar, sağ olun. Parahat bege söz bereýin. Sağ olun. Söýreňize. Birleşmek da biz aýyrşak hiçim bilenem. Özüňi aýyrşdyňyz. Cesaretyňyz boldy. Wyjdanyňyz satýan boldy. Gelin Yeňiş bey aýtdy. Gapymy da açyk. Gelseňiz özüňiz maskara gordyňyz. Cesaretyňyzy toplap, wyjdanyňyzy elýip, samimiyet bilen gelseňiz gapymy da açyk. Ýöne akyl ýaşda däl başdadyr. Ol öňeşek goza häzir emesekdir. O renki ütkäpler eşeğin çağlara yaşarlığı eşekten gücünü kaybeder. Maskara or.
Isından açar. Ne şey diyen? Eşektir. Ona adam olma, at olma şansı yoktur. Sağ olun kardeşler dinleyen için. Bolýar. Leyla hanıma söz berýän. Salam kardeşler. Men şu birleşeli degen näsini düşünüşüm boýunça ya Murat Kurbanov hemmeňiz bir yere gelip birleşik diýdidan özü ýa-ni birleşip özü ne boljak emiş, yol başçı boljak emiş. Osun ýene dagyn dalaşkar bolup ýurdy, prezident boljak emiş. Anı şu üçün o bütün nälerini şu nege çıkada olanı çıkışa çıkada olanı emmeçkini bir yere biriktirip özünü şuna teklif edecek de evvelen bir işitmedim da şunu ya ne bilenem Akveli Sapar bilen gepleşkende de şu aytıp ötediler mi ne de Murat Kurbanov nelerini prezidenti hemme Türkmenistan'da nelerini prezidenti de şunun da aytıp öttü birleşik de birleşip şunu ne edecekler de bula prezident etip seyleyecekler telaşkar bolup yurduq o indi bu men şunu da düşünemen de lekin bizlere ondan prezident seylemek ne etmek gerek miydi? Huda halasa Taza Türkmenistan kurulgandan soň halkyň özü seýli beredi onu. Bu eger hazır o adamla birleşip şunu seýlediň bolsalar, menimçe şu bokny bekyna aýlantyryp çöwürüp goýgandy bolady durady bu şu. Aşyny diýip düşünemen. Ine şu bulany birleşik degenini ben asy şu näsi şu bulany düşünçeleri. Any şunu karar berjeklerden şuna. Menim çellim. Şuna fin dedim. Sağ bolun söz bergeni üçün. Bolýar, sag bolun. Oğuzhan bege söz bereyim. Sağ olun söz bereniňiz üçin. Birleşmek, iş etmek üçün birleşiler, başka da üçün birleşilmez. Ýöne öňüňizde goýan bir maksadyň bardyr, bir ideologiýaň bardyr, ýa-da bir planyň bardyr. Birleşmek üçün ýük götermek üçün birleşerdi. Bir agyr ýük götermek üçün. Başka da üçün birleşilmez, iş etmek üçün birleşiler. Kipr'de nähili dedim 2020-nji ýyllarda nähili protestler gidýärdi. İstanbul'da nähili? Hene birleşip edilen, diye geceden çıkan okşul olurlar. Hiçbirisi çıkan ok. Hepsinin pasport kopyalarını toplap yurda verdiler. Evet, bulan birleşende neşeler yal edýärler. Her kim öz ýoly bilen, bir de öz işimiz bilen, yine biz bir giden işler edip otyz şeýerde. Gurji mecliste. Öňümizde goýan bir maksadymyz bar. Reformalar geçirmek, su reforması, yer reforması, bir giden işlerimiz var. İş, şöyle birleşilip ediler. Sağ olun ben şu kıskaçık şunu aylayın dedim. Bolýar, sag bolun. Ara, sen elini täzeden mi gallardyň ýatyrdyň? O kaldırdım kardeşler. Bolýar. Bizim Gurji meclise zorlap ya da çağırıp getiren oklar. Öz antamız, öz aklımız, öz imanımızı löverlik şöyle. Öz cesaretimizi löverlik. Gelvermeli. Pikirin olsa, akıllı pikirin köpçöktü gürlep bilecek olsan, öz pikirin bile, öz sizin aydip bilecek, gürlep bilecek olsan, gelvermeli. Karşılığımız yok. Öz yadan da kap verecek olsan. Protokol sözler açacak olsan, özünüz maskara olsanız. Ben şunu açacaktım. Sağ olun, minnettar. Bolýar. Hayat hanıma söz bereyim.
birleşel deyip başlayalar da şu birleşel diýen wagtda meniň ýadyma der bir zat gelýär. Şu sosyalizmin bir lozungy bardyr, proletariýet soýdýany. Bütün dünýäniň proletarlary birleşin diýerler. Şo geldi aklyma. Diyecek olanım bular neme diýär? Şu videodan soň neme diýär? Sizler karşı video çekseniz ya da koşulmasanız siz halka karşı olanınız diye böyle demokratiya deyip ýygyşýarlar, biz demokratiýany getirecekdik. Yani şu ýerde demokratiýanyň prinsiplerine yan bodup oturýarlar. Bizim zor bilen özüne bize koşak bolýarlar. Özüne bäde biziň seçme hakkymyzy gaspylap oturýarlar ya. Ondan sonra bunların öğrenin aydışına göre Kur'an olayının nemesini sistemasyny ayıracak, rejimini ayıracakmışlar. Bunlar şunu düşündüm, bunlar işin aslına aşağına iğnenoklar, çumur iğnenoklar. Sebebi bu Kur'an olayının rejiminden bu devam et gelen, anadan devam et gelen şol Sovet rejimi vardır bäde. Devam et gelen ve bizim maksadımız bu rejimi düýüp götür, silip ayırmak. Bunların maksadı olsa dinleyecek şu rejimin başında oturany çalışmak. Şonun için benim ideologiyama, benim fikrime, bulan fikrine doğru gelmeniz için ben birikmek istemeyen. Sağ ol. Bolýar, sağ olun. Umyda hanyma söz berem. Şurada dünkü videosunu izledim de yani şu Talip diyen adamın üstü bilen bizlere yine birleşeli de mesaj atıyordu. Şunu video çektiler. 2 yıl bundan ön, 2 yıl ya da 2,5 yıl bolandır. Yadınız sohbet ildeşimiz bilen bizlere WhatsApp'tan gruppa edip köp ildeşlerimiz bilmeye bizadı. Gruppa düzüp bizlere gruppa çağırdılar. Şu vaktan yani aydık geçti mi bir neçe gezek yaşadık bizler bunu da. Şu vaktiyan birleşeniden sözün ortağa atıp sizlerle birleşmek isteyesip bizler şunun için çağırdılar. Şu vakti lüstrasiyadan sözü ortağa attık bizler. Lüstrasiyadan sözünü ortağa atan vaktimiz lüstrasiya sözüne düşünmeyen yalı boldular. Manısına düşünmeyen yalı boldular. Gerek varmış zaten boldular. Yani şu lüstrasiyadan korkan adamlar bular. Şöyle az indi ben sorak şulara. Lüstrasiyadan geçmeye tayar mısılar? Yani şu vakti bizleri çağıran adamlar Ahmet Rahmanov, Bandetta dayan yana biri vardı. Onun öz adını bilmeyen. Son Max Sapar adı kim ki bunun yana biri vardı. Aziyadından çıktı. Şu konsulun önüne gidip tayak yedi. Yüzü kan bolup yürüyen adam kim şunu? Aziyadından çıktı şunun adı. Yani şu adamlar yana biri vardı. Şu adamlar lüstrasiyadan korkup yürüyerler. Şu hazırki Talip diyen oğlan yalı bizlerin birleşmek için şu orta nemeden adamlar şuna çağırışa gelir. Çağırışadan. Şimdi hazırım şu zat kaytalan otur. Alın yine size sorak. Lüstrasiyadan geçmeye tayar bolsanız buyurun gelin. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Aslan Bey'e söz verelim. Sağ olun kardeşim. Şimdi ben öz fikirlerimi açsam berde kardeşler. İlkülene halkımızın bilmesi için açacak olan zatlarım. Abazice demek bir zadı kritikavat edip ya da belli bir rejimde bir siyasat yöreten bolsalar şonun yalı siyasatları kritikavat edip ediyen bir topar ya guramadır bu. Her haysi şon yalı işler edediler. İçinde aktivisti var, başkası var. Yani 5 yıldır, 4 yıldır halkımızdan bu zatları görüp, izlep gel oturandır. Ediyen işlerini, edip bilen işlerini ve şu tayda da şu güneçelli halkımızdan gov edip düşünendir niyetlerinde, ediyen işlerinde gov bir vakt geçti aradan bir 4-5 yıl. Şu tayda belli oldu diyecek olan. Şimdi opozisiya bir kuruklu bir sistemanı devam ettirmek için bir şu yerdeki oturan
hekimiyetçilik diysem doğru gelir miken şu işi alıp barmak için ya şu güce eýe bolmak için bir kurama da indi bu tayda yine de halkımıza illeşlerimize aydası meyledan zat kurucu meclisin edyen işleri ya alınan kararları var. YouTube kanalda 83 video var şu gün geçerli. Şu videolarda alınan kararları ya da edilen teklifler olsun ya edilecek işler olsun şu tayda gatiken malumatlar var. Onda halkımız görüp gel oturandır. Kurucu meclisin editen işini. Çünkü Türkmenistan'da şu gün geçerli devlet sisteması kurulmadık. Indi devlet sisteması kurulmadık olsa apozisiya da gelip şu hazırki hakimiyetteki oturan Gurbangulyları, Berdimuhamedovlar boları ayırıp oruna başka bir prezident koyacak otur. Indi bunu 2020'nin ortalarından son bular çıkıp başlayan vaxtları 2021'lerde YouTube'daki kanalları dinlenseler nimenin SM kanalı şu tayda gatıken aydılıp geçildi de birleştirip kimler ayrılı oturan bu zatlara geri oturmayın gepin kıskası. Kurucu meclis ediyen işi tribunal, lüstrasiya geçirmek, yer su reformasını geçirmek, türmeleri boşaltmaktır. Karasken orada alınan nemeler var. Şimdi şu tayda opozisiya ne için şu zatları ağzamayar. Ne içindir şunun yalı bir alınan kararlara zat nemelere, lüstrasiyanı goldamayarlar olar. Ya da şu lüstrasiyanı geçiriyez bize neme neli şunun yalı kararlar aldık diye bir meclislerini toplantılarını bir ses verilişi var mı yok mu onları izlep göremek doğrusu da şunun yalı eden yerleri var mı garas halkımızın bir göz yetirmesi için şunun yalı bir küçücek bir deneştirme deyin dedim aydıp geçeyim dedim şuları belleyin dedim sağ olun söz vereniz için. Hala. Söhbet bege söz vereyim. Para delin allarıptı menden öňürdi. Ýöndi 3 elekden sonra arınjy ýyl galdyranda bilýärsi. Ha, bolýar. Ýene şular birleşeliň diýip ýene bir gezek çykyş etdiler. Ýene bundan öňe bir ýalňyşmasam 2 gezek dagyn diýýdiler öýdýän birleşeliň diýip ähli nemelerini bir ara jemläp. Ine şular özlerine awtorset gazanjak bolýarlar şu sözleri bilen. Ýöne tersine dep ýaby. Näme üçin? Şularny 2020-nji ýylda orta çykyp başladylar. Halk ayaklananlar, halk oýanyp başlananlar. Bularym orta çykmalarynyň sebäbi oýanyň halkyň garşysyna geçmek üçin. Oýanyň halky dargatmak üçin orta çykdylar. Onsoň halkyň içine girip birleşeliň diýip, gel goşulyň birleşeliň bilerdi hereket edeliň diýip halky dargadanlar. Ýöne şular şu gerege mine şu sözler bilen taryhda ýygallarýarlar, özlerim näde ýygallarýarlar? Gönüden gönü şu hereketliligi bozmakçy bolýan dönükler diýilip ýygallarýarlar. Etip duran hereketleriň üstü bilen. Yani kardeşlerim de aýdyp geçdi-de, eger sen birleşip bolýan bolsaň, ýanky kardeşler bilen aýdyp geçen sözler nemelerini, problemalaryny näme üçin aýdanoklar? Türkmenistanda döwlet guruluşynyň ýokdugyny biz bir näçe gezek suwtnamalary bilen görkezip tasdikladyk. Döwlet guruluşy ýok diýdik. Ýöne bular birleşeliň diýen kişiler ya şahsiýetler boşu dyrnak içindäki olar bize demedýän atýan töhmetleri ya hyýanatçylyklary döwlet guruluşyny ýykjak bolýarlar diýip durar. Asa biz näde birleşmeli bular bilen? Döwlet guruluşynyň ýokdugyny näme üçin aýdyp bilenoklar? Özlerim demokrat bir döwlet Türkmenistan gurjak bolýarlar. Demokratiýanyň nähilek ýagdaýda gurulýany, nähilek ýagdaýda getirilýändigini, getirmeliligini, onuň esas altyapylaryny nämeden başlanýandygyny aýdyp berdik ekranlarda. Kardeşler dogry aýtdy. Siyasi lüstrasiya geçirmeli hakynda näme üçin ýykajagy kelam alyp aýdanoklar? Siyasi reforma, ykdysady reforma.
geçirmeli näme üçin aýdanoklar häzirki wagtda. Eger siz şo gürrüňler aýdyp başlan günüňizden, aýdyn günüňizden başlap siz gelliýmeseňiz birleşilýär. Siz gelliýmeseňiz täze ideýalar bir ortada. Döwlet sistemasynyň, döwlet guruluşynyň ýokdugyny suwut bolýar, açyk bolýar ortada. Döwlet gurmaly bir zat edip. Türkmenistanda döwlet ýok. Döwletim şu problemalaryň üstünde durup geçip adyny aglap köp gurrun edip esas problemalaryň düýbüne ýetilmeli. Yani ýok, şu problemalardan gaýtam halky uzak tutmak üçin, problemalary ertmemek üçin, o problemalar aýdan adamlaryň üstüne de bok döküp, on topory, olar eýle beýle insonda da gelin birleşelim diýen oýuny oýnajak bolýarlar, ýani darlatmak üçin. Saparagy bir söz aýtdy da, şu häzir konum ýadymda. Kimler bilen birleşilýän aýtyp beremdir onu, hemmeňiz ýadymyzdadyr birleşelim diýen adam. Gaýtala oturmany häzir nemesi ýok. Ýene bir gelek şol söz aýdylýar şu ýerde ýöne illeşlerimiziň adyny aýdylýar. Birleşip gorsaňyz ýanky problemleri üstüne gaçyň, gallaryn. Konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny suwut ediň, görkezin, gurrun ediň. Biz konstitusiýon guruluşy dikeltmek üçin göre neme edip iş alyp barýar häzirki döwleti gurmak üçin. Türkmenistanda döwlet guruluşynyň ýokdugyny biz aýtyp geçdik. Birleşeniň bilen döwlet gurulýarmy? Ýene bir gelek gaýtalaýyn, ýene bir gelek tarihte şular halkyna dönükçilik edýär diýilen tarihte izgaldyrýarlar. Şu hereketleriň üstüne. Öler gatow düşünip oturanlar bana. Biz kaçı şeyler. Böyle. Araat evet ödülerin. Sağ olun. Bunlar öňüm aramızda ba gelip gidip durdular. Aýdan sözlerini, dinleýän sözlerini vicdanlarsa da marmaskar olup öldürüp tanadyp çık gidýärler. Kardeşler bilýär onu. Näçe suwut edildi. Özü maskar olup çık gitdi. Çayhanamyzdan, Gurji mejlisinden. Oňaly halkyň tarapdary bolsaňyz gelli Karizif näçeler ýyllarda görüşip közenip gazanny. Haýsyň şu gutly olsun aýtdyňyz. Gutlaň da şonu. Gaýta başga diýýän oň üstüne. Mertler de durup ýuly ýeňki gazanny. Gutlaň birden satýan oldu. Ulu ýeňiş sol. Bilen gurlap bilen ok. Gaýta çepata gep soğup başka diýýäňiz. Çykyndy gutlaň şonu. Sağ olun kardeşler. Bolýar, sağ olun. Başka pikirini aýtjak barmy? Indi bizi şeyle bir soru dörýärdi. Şu gurucu meclisiň, Milli Halat Ediş Komitetiniň şular bilen birleşmäne ähtiýagy barmy? Birinji soru bu. İkinciden ine Demokratik Partiýa diýendirler. Türkmenistanyň içindäki hem Demokratik Partiýadyr, ýeketäk partiýadyr. Aldylar ýene Türkmenistanyň daşynda da bu opozisiýa bizlik hereket diýip bunuň amadyna Demokratik Partiýa goýdular. Indi Türkmenistandaky Demokratik Partiýanyň asly nämedi? Kommunistik Partiýa. Doğrulugyny ählice zady şol, içiniň adamlary bilen şol. Ýöne Kommunistik Partiýanyň adyny üýtgödüp Demokratik Partiýa diýip goýdular. Ideýalary, ýörelgeleri ýöne öňkü ideýalar, öňküler boýunça. Indi daşyna çykdy, içerisinde halkyň oýanyp bilmejekdigini şular ýaly, gurucu mejlisi ýaly, ýa-da Milli Halat Ediş Komiteti ýaly bir ara gelip bir ideologiýanyň
yanında durup bilelikde pikirlerini, düşüncelerini aydıp bilmejekdir yurdun içinde, belli yönü yurdun daşında dörät biler her wagt. Çünkü iki tanak adam, yani şol döwürler, şol sistemany bilýän, şol kommunistik partiýanyň, demokratik partiýa adyny üýtge düşünü içinde ýaşap bilýän adamlar we olaryň alyp baran işlerini içinde ýaşap bilýän adamlar yurdun daşynda. İki tane adam. Almurat Söyünüp bilen Saparyklymy. Diýmek näme gerek? Bu iki adamdan birden bolmasa birisi bir wagt ýene-de öňkü pikirleri boýunça bir hereketlilik çykaryp biler yurdun daşynda. Bu mümkin. Onun üçin hem yurdun daşynda elmydama opozisiýasy bolandyr. Ýalyp döwründen başla. Ine Awdukulyýowyň nähilleki opozisiýa boluşuny Saparaga tarih bilen bile aýdyp berdi. Hatda gowy edi. Şolar ýaly. Soňra ýanky soraw şol biziň guruju mejlisiň we Milli Halat Etiş Komitetiniň kimdir bir ýerleri bilen nämedige belli bolmaýan ýerden bir adam, günörtan bir adam, agşam bir adam, ýatmaka ýene başga bir adam bolup duran bir ýerleri bilen birleşmäne ätiýagy barmy ýa-da birleşmek hökmanmy? Diýilen soragam özümizde berip bileriz. Men Umydo hanyma söz bereyim. Şurada partiyada kozat yadıma düşürdün de Türkiye'nin siyasetini takip ediyoruz da neçeli partiya var. Adını bilmediğimiz neçeli partiyalar var da. Şurada yine Türkmenistan'dan partiya grup bilen Türkmenistan kanununda, konstitüsyasında yazılan. Siz grupsunuz yine Demokratik Partisi'de. Siz yolunuz devam edin. Biz öz işimizi edeceğiz. Neme gerek bunyalı birleşeli de bu maksadı neme maksat ile orta attığınızı bu düşünceni. Yolumuza devam edin. Biz hem yolumuza devam ediyoruz. Bu hazır bize ne depkili yağdayda konstitüsyanın düğünden yıkılanını ortaya çıkarıp bu da ediyoruz. Her gün olmasam gün aşağı zatları çıkıp ekrana ayda oturuyoruz. Şunun içinden bunlar halkın ünsünü başka yerlere soğumak için yine birleşen de ortaya çıkıp başladılar bunlar. Siz yolumuza devam edin. Biz hem öz yolumuzu biliyoruz. Öz yolumuza devam ediyoruz. Bizim özümüzün ideyamız var. Hazır Türkmenistan diye. Tamam. Bolýar, tamam. Oğlunun hanyma söz bereyim. Oğlunun hanım sesini de yapıp gurulap duran olsanız. Alo. Ne gelýär? Bir sekund. Ne gelýär sesim? Gelýär o. Benim sıklıkla çok olayın. Şeyler var da ne bir kurucu meclisi ne şeylerin ne şol çağa ideden ya Sesiniz gitýär. Oğlunun hanım. Alo. Ha. Alo. Şu wagt gelýär de arasynda bir hili neme ura. Aýdyberem. Kurucu meclis var da aýtmakçy. Hem Halat Ediş Komiteti var da. Bu komitet näyle gurulýar? Ýa-ni bir döwlet ýok ýerine katastrofik bir ýagdaýda başalyp çykma, halky halaf etme, ýurdu halaf etme, hemme de täzeden fundamentin täzeden gurmak diýmek. Ýa-ni kurucu meclis Halat Ediş Komiteti. Indi bunu ýa-ni ismal çağa ideden ýalydyp näçelenler üstüne işler bu şu güne getirdik de integam işler gidip durmaýan bu edilýän işleriň belki 3den 1 milýonlaryň galanlaryny bilýänem däldir. Ýöne meniň bilýän zatlarym ummasy zat, 3den 1 bölegi ummasy zat. Gize de günnüde ýatylanok.
şul gurju meclisi gurmak üçin, halas etiş komiteti gurmak üçin näçe bir nemelerden ibaret, bölüklerden ibaret gurumu. Emma bizim üstümüzde, yani men iyiliğin adyny agdaman öz adymdan aýdaýyn. Menin üstüme Akgöl Sapar diýilýän adam, Murat Gurbanowyň ýanyna oturan adam, birleşeliň diýilýän gepleriň hemme şu agdalýan nemelen gelip çykýan ýerem şol adamdan gelip çykýan bolmaly. Şol adam menin üstüme bir topar hapa goýdy. Men ýol ötün etrawyny bir topar pul alyp gaýdyp ogurlap ýurtdaşyna çykardy. Птица ферма aşak deyip ogurlap bir topar adamlar çürkäp maşenistwle zanimatsiya edip gaýdan adam deyip görkezdi meni. Emma ýol ötün etrawyna meniň neş ekranna suratlanmadyr öz ýüzümi. Ekrany screenshot edip alsyna ýol ötüniň islenlik kalhozyna girip gapyma gapy aýlanyp şol adamy tanaýanmy deyip aýlanyp çyksyn birinji bilen. Şunu da kazat etsin. İkinci bilenem men ol owadan göçüp gaýdymda gidecek çağadım. Meni hiç kimem tanamana mümkinçilik yok. Şol adamlaryň hiçisiniň meni tanamaga mümkinçiligi yok. Ine adam üstüne töhmet atanna şey dip atýarlar. O bilen oga men näçinji ýyllar çağa kam göçüp gaýdanmy. Şoň üçin diýär bilmänsoň töhmet atýar. Inni şoň ýaly bir elden alıp etege salar ýaly etmedi beni. Inni gelip şonuň adyndan gürläp birleşiň, näçe birleşiňiz, birleşmeseňiz düşman hasap etjek diýen adamlara ýüzlenýän. Men şol adam bilen inni birleşmelimi? Näse soru? Aýdaly şol talip diýen oglana ýüzlenýän men şu taýdan. Seniň bagyňa aýallaganyňa diýip aýdyn. Aýallaganyňa Azerbaýjança bajy bolýar da, aýallagan bolýar. Seniň aýallaganyňa biri şoň ýaly maşenistwada üstüne töhmet atsa, kuntu jelep diýse, maşenitsa pul alyp gaýtdy, bir topar adam çürkak gaýtdy diýip üstüne töhmet atsa, sen şol adam bilen gaýdyp salamlaşarmyň? Mene şu talipçi giýmede soraw berýän. Ol biriniň adyndan biriniň ýel berip seni ekrana çykaryp aýtdyrýan sözlerini on ýaly etmeliler. Ol eýem özüňde akyl ýok ýa özüňde bir ideologiýa ýok ýa özüňde bir strategiýa ýok diýmek biriniň gepini gaýtalap ekrana çyksaň. Özüňde bolmaly, adamyň özünde bolmaly. Şol inni guruma 4 ýyl 5 ýyl biz zähmet siňdiren gurumamyzy ýapyp näçe adamdan ibaret. Onuň meniň ýüzden geçýändir men bilýän nemem sany. Onuň içindäki adamlaryň sany. Ýöne diňe ekranda oturanyň sany bardyr 30-35. Men galanlarynyň aýda oturmaýyn ýöne şol adamlary hemme edilen şu wada çen der dökülüp edilen o näçe websaytlar düzüldi, oň üstüne işlenen işler on sana oturmaýyn. Şol edilen işler giýje ýatylman gurulan gurumany indi bir gelip şu Göl Sapar diýilýän ýa Murat Gurbanowyň adyna diýen zatlar üçin ýapyp indi şu gruba zat ýok, hiç zat ýok, şu taýyk barıp bilen goşulmalymy? Bir de yankı maşennik, haramdada, doňuz diýip oturan adam innem gelip birleşeliň diýen bolsa, onda siziň özüňizde akyl ýok, ýa-da sizi bilmezlige salýaňyz, ýa-da atoýny diýäňiz. Size dün kuna üstüňizde bok döküp oturan adamlar bugün gelip birleşiň diýen bolsa, aňyrsyna bir belaň sapy ýatyr diýmek, aňyrsyna bir bela bar diýmek. Şu zatlary aklyňyza ýetenokmy? Goşulyň diýen adamlar. O sizi biriktirmek islemmi ya ona diýen adamlar. Gaýta barjy adyňy dagatmak isleýär. Onu bir göre gelýär şu wada çeni 4-5 ýylyň içinde näçe tapar tegelek stola çağırdylar. Görüp gelýär. O dünkü ekrandan peýda bolan adam 4-5 aýlykda peýda bolan adam gelip başga birleriň adyndan çyksa diýär. Men şu taýdaky çyksadan hemmesine ýüzlenýän atlaryny tutup oturmaýyn. Şoň efirde näçe adam bawda şolaň hemmesine ýüzlenýän. Siz şirin üstüňizde tökmet edip bokdy konu adam bilen birip biljekmi? Oň üçin näil binamys bolmaly? Men sorama jogap beriň biriňiz çykynda. Nä derejede siz binamys bolmaly siziň ejeňizde bagyňyzda tökmet atylan bolsa, şol ýazat diýilen bolsa, siz näde şol adamlarla birikmeli? Onsoň ideologiýasy ýok adam, strategiýasy ýok adam.
hiç bir plan düzmedik adamlar bilen nädip birikmeli, näme öwrenmeli biz olardan. Biz goşuljak. Biz goşuluruz. Ýöne bizden has ökderek adamlar bilen goşuluruz. Bize yol öwredäjek adamlar bilen. Bizden bilimleri has güýçlürek adamlar bilen. Strategiýasy owalan düzülen adamlar bilen. Köp işleri eden adamlar bilen. Ya iň bolmanda bir näçe dilleri bilýän adamlar. Şulardan opty praktikady bar adamlar bilen goşulurdyk. Ýöne näme kim bile goşulmaly? Adam barmy? Hani? Näme üçin bize gelip goşulandyk? Näme üçin biz öz guramamyzy yapyp siz bile gelip goşulmaly? Adam ýok ataýda. Nämesine goşulmaly? Biz näme üçin guramany yapmaly, goşulmaly size? Siz näme üçin geleňiz? Näme üçin indi protest etdik New York'ta? Näme üçin gelmediňiz goşuljagyňyz çynyňyz bolsa? New York'ta ýaşaýan sen talipçigim. Sen New York'ta ýaşaýan. Buň ýaly bähwitli ýola başgaşan bolsaň, sen gelmeli kiniň traktor ýan onan bilýän, özüň aýtdyň traktor ýan, bir gün sürmäýsen, halkyň üçin edýän. Halk üçin edýän, halka kömek edýän, pul ýygnaýan, beýdýän. Bir günki işini taşlap edip bolar, gelip bolardy şu proteste. Ýanynda da adamlar alyp özüňem tanıyanım kendir. Bir 5-10 tane traktor ýan oglan alyp gelene bolsaň bolardy. Şeýlemi? Ine şonu aýdaýyn idim men häzirlikçe ştaýda bolla deýin. Ondan soň ýene-de söz alyp dowam edip bilerin. Bolýar, sag bolun. Söhbetge söz bereň. Indi şu şeýle bir zat bardy häzirki wagtda. Ýurdun daşynda bir kontrolsuz bir hereket döredi. Bu hereket bir örgütlenme döredi. O sapara var 100 ýyl ýa-da belki ondan köp ýyllar bolup biler. 100 ýyldan bäri bular ýalak bir örgütlenme, bir hereket hiç döremedi Türkmenistanyň taryhynda. O indi şeýler iki sanak skalga var. Birincisi ýa şu hökümet gitmeli, ýykylmaly. Şu wagtky goşadyrnyň içinde hökümet ýa bolmasa şu Gürji mejlisi dargatmaly şolaryň maksady. İki sanak bir var. O Gürji mejlisi da her hilet ýol bilen dargatjak bollar. Başarmadylar. Indi bulam birleşeliň diýmän göz nemesem Gürji mejlisi dargatmaň bir nemesidir. Ideýasydyr birleşmek. O ýöne siz birleşip ýören adamlaryňyzyň nähili adamdygyny her biriňiz bizden gatuw bilýäňiz. Siz iş tarşyp gördüňiz. Her biriň Allah'ım rahim fi. Her biriň barka etdiňiz ýany. Nähili adamdygyny bilýäňiz. O öz gepleri var ýa-ni akyl tapar. Ken ben nemesi bilen iş tarşýany ken akyl taparyň dialog çykdy diýip Rowşan Glyç aýdan sözler var. O şoň bilen görleşenler. Akyl taparyň hakykatdan ken hyzmat edip berenni, meheme Milli Howpsuzlyk Gullugyna hyzmat edip berenniň faktlaryny, resmi namalaryny, dokumentlaryny kemine ekranlara çykyp aýtyp berdi, çykyp berdi, suwtnamasyny görkezip berdi. O Murat Kurbanow seniň nerden gelenin sen özüň has gowy bilýän, eger özüň bizden gowy tanıyan bolsaň, özüň has gowy bilýän, sen özüň kimdigini. Nurum köme da naýfam şeýler. Hemmeňiz bir yerden çıkan adamlar. O indi siz bizi samsyk görýäňiz. Ya siz halk samsyk görýäňiz, özüňiz ýaly. Özüňiz samsyk görüp bilersiňiz elbetde, ama hiç ilmemämiz ýok ýa. Özüňiz. Özüňiz ýaly görmeň halkam. Ya garşyňyzdakylarym şu wagtda şimdi Gürji mejlisi bir näçe sanak problemalaryň üstü açylyny şoň ýekece bir ýerine eger siz Türkmenistanda bir demokratik bir dünýäwi döwlet gurmakçy bolýan bolsaňyz, demokratiýa getirmek isleýän bolsaňyz, bir näçe problemalaryň üstü açyly. Gürji mejlisde ýa bolmasa halkyň sesinde beýleki gepleşiklerde, videolarda ýa kardeşlerimiz problemalaryň üstüne açyk gelýärler. Dowam etdirdiňiz mi ark edip? Ýok. Gaýtam üstüne garalaýaňyz. O dargatmak isleýäňiz, pitçiň atýaňyz ol eýle bu beýle şahsiýetine degip. Onsa siz bilen näýilek dargy nemetmeli? O bize erwat adam ekenigini biz ýany hemmämiz. Esasan mine ýaşullar, Halmra söýün bilen saparyp geleýiz. Erwat adam eken. Siz nägili adam? Ora var, siz nägili adam? Siz kim? Sizin kimdiňizi biz aýdyp gelip oturýarsa.
Halmra da size sonra çıkışyerdi. Şu neşin Niyaz balkında Niyaz Saparmurat Taýşy Niyaz'ın nemesini yıkmak için ya şoňa garşy görüşmek için birleşdiňiz. Siz näçe gedek birleşeňizde näçe gedek targatdylar dedi şo wagtlar. Size sorup Halmra da. Siz getirseňiz. Ya bolmasa biz diýip birleşen bolsak. Nähilek ýagdaýda dargatyrdylar bolar. Şeýasy şaýat jany şaýaty da buň içinden çıkıp gelen adamlar ya bizşen adam. Şimdi Halmrada siz häzir aýtjak zadyňyzy ýadyňyza saklasaňyz men şu Allah Murad Rahimyň nemeden gepläni barda şonu bir şaýda paýlaşsak şonu ondan soňra ýanky ine Talip Amerikada ýanky Murat Durwan bilen protest etdi-de. Protest edenler şol eden protestini paýlaşan Akgel Sapar paýlaşdy. Akgel Sapar'ın kanalyna goýuldy şo. Akgel Sapar'dan çykan indi. Men şo Talib'a da ýüzlün ýa-ni sen Akgel Sapar'y tanaýan dälsiň ýöne biz tanaýas. Belki de tanaýanyň üçin ýanyna baransyň oňa da bir zat diýip biljekkä. Bir aýar şaýda şo Akgel Sapar'ın kimdigini Allah Murad Rahimyň kimdigini Abdurrahman şonu bir şaýk çykaryp bersen ekrana. Şo Halmra da aýtjaklaryna da gowy neme gelýärdi. Çykdy. Bugün Akgel Sapar bilen teýuşdyk. Käbir meseleňizde ol diktatorlyk etýär-de doganyň kin. Arada da göçetikdir. Şo birleşmek meselesi arada bar. Ol hiç kim bilen maslahat etmedi. Birleşdikmi, birleşmedikmi onu ölçüdükdir. Bir ýa-da gurulmuşlukda zoom gurulmuşlugynda ol aýdan boldy. Ýa-ni ben begen ýa-ni ine bilene 7 saat topar bolup ine oturup billik näme etdik, rad etdik diýen boldy. Ne bolýar? Oturduk. 7 saat topar ki? Aynı 7 topar diýip, meni bir topar diýip bir platforma. Men diýen topar diýmede platforma diýen. Bilen platforma diýen. Enkin platforma. Menkin platforma bir topar däl diýen. Onu da şo taýda topar diýip. Onu şondan soň ertesi aýtdy, şolany Berdi Muhammedow bu parlamentin başlygy saýlanypdyr. Benim şonu ýadyp çykyş edýän diýmenim. Bu bilen bolýa etdik onu. Olam moderator, onun indi başladık, ýaga bitdi, indi gidip otur. Öýlen başda bu nefede giderdi. O ýaga başladı, olim bilen temany saraly üýtdi. Bilen hadi birleşdik diýdi. Ha o indi diýdi, öýlen tanışdyrma adamlar, hormatly adamlar ine gutlaýan. Biz ol birleşmek meselesini bir wagt aral maslahatlaşmak. Ýa-ki kalaran ýok. O bolsa efire başlady. Ine adamlar birleşdik, indi öýdüňi tanışdyrym. Bize indi näme diýjekler bilemem da. Olam o şeýtde de bar, ol bizim mecburi şo taýda näme etdirdi. Söz söyletdirdi. Oňa da hemme kişiň gahar geldi. Ýönüňden efir gidip durka, o taýda birleşim yok, entek bilady alalaşym yok diýmegem bir hilla. O diýip oturan. O şoň ýaly häreketi bar da doganyň tiki. Ondan ýagdy gidenden soň ondan soňdan ne da bolsa başlady. Bana da Allah köçe tokmak ýaly boldy. Getirdiňde ilk bir tem. Bu Berdi Muhammedow hakynda gurrun edeliň diýdiňde innem o birleşmek meselesini boýnumda dakdy. Ola birleşip nädip birleşýär? Onuň ady bilen alalaşýar adamlar. Ýa oňa aýdýan ady Awdu Kulifin gurulmasyny ady da. Näme gurama? Birleşen Türkmen opozisiýasy diýilýän ad ol Awdu Kulifin gurulmasyny ady. Odaldy. O şonu bilen boýnumuzdan dakşak, o şonu kabul etdirjek bolýar. Onuň şu hakda ýanap bolmaly bolýan, onda da Muhammed Ýöjüň wagt bolup gelmedi. Ýa-da garşylyk görýän Muhammed Ýöjüň meni gollaýan, şoňa garşy. Olam ýekölüm dawalatmaly boldy mesatan. Ýekölüm diýmini Murat Gurbanam boldy. Ýa prinsipi ýöne ýoşrakdan näme diýip boldy ýa. Size govuz gerek,
Sonra bir sefer yatıraryalı mengalı bir ketçe güçlü ses gerek. Şonun için beni koşacak koyalım. Son mu? Emma şu. Bir de hen yetem. Bilenler siz fidarazları bile. Bekliydiniz olmasın. Rada fine diye hindi de o tür davalar şey yaparın ola keseden fine de mimik lirde dalya. Taşısı da o tür. Murat Kur'an'ım Allah Murat'ın doğru Allah Murat'ın doğru diye de oturuyor. Onun aklımın medilene mer karpışmalı öyle yani. Senem hem mi bilen ucu bahsedip bilen adam da ha? Sana mengalı gödek gerek doğru mu? Çıkın çıkarıp masaya koyacak doğru mu? Adam gerek. Bildiğim grupların içinde KGB bilen cevap atılmaktaşı gelip akşot yapıyorum bir o adam. Onun hem ekşi. Şu diye getirdi diye böyle farklı getirdi ya oradan farklı getirdi diye hem ekşi diye alasın getirdi. Yani bir iki grup kabineti işte yaptı. Onun diye hiç kime aitma deyip diye bir farklı anlaştı diye. Onun diye Muhammed'in diye alasın kendiyim. Akbancılıkların diye alasın. Ondan şu tayda dur diye lakamam dur. Sonra verilen pilişkasının kopyadan bu fakta kopyadı. Hemen at dur diye. Nemesine maittim da verilen lakamın nemesine şu yardım için. Onu şu informasyon veriyor kendi informatör olup jurnalistler için de ağzı verilen için de radım için. Şu ne tutuyorlar adam o. Ondan ona kadar ağzı sana da oturmalı yani kim ondan değer çok fazla işte ne oluyor ama gayet o taydın işleyen o prensipler yani. Yani diyecek yani. Ya diremine kalkınması promosyon da yani garanti ya kim biliyor lirik malumat diyor yani nereden çıkacak. Ama da anlamı yok o yani. Halmurad abi siz aydı verin söz sizden. Sağ olun söz vereniz için. Sayda artık mas aydaryalı adam yok. Yani şu kameleon ileyen bir hayvan var da şu güneşli vakta renk brevsiya bulut gelse başkarak renk giriyor. Çöp salamın içine sarı renk alıyor. Göğotun içine yasır renk alıyor. Sonra kameleon ileyen. Sonra hayvan var. Or paslak geliyor akbara. Yine bularım ne kameleon. Berlian yankı buyruğa göre hareket ediyorlar. Yel nahil ütken varsa, aysı tarafı yemediyen varsa, flugur diye de yani pırlavas, şu tarafı pırlanıyorlar. Enne yani şu ekranı çıktı da gelin olmasa, şunu ikisine maydıp verin, orada iskasık oldu. Gel bolunu göremen odalaydıp verin mi? Belki bir kere aydan olmama mümkün. Serhat, yani Allah Murat Rahimov Azatlık Radyosu'nun alayık 10 yıl işledi. Son o tayda yani Amerikan yörüte kullukları bulan düğümün barlap onun yani bulan Merkez Asya kulluklarını hocoyunçılık ediyen biri paral yani kendine esasen Suud edileni şu Tacikistan'ı kritik etmediği için Tacikistan'ın prezidentinin administrasyasının bayrağı alyanı kendine bayrağın düşünükün namı alyanı onun familyası Javadi ol Azerbaycan Şondan soň bir Tacikistan'ın gulluğunun dargattılar, Türkmenistan'ın kıyının dargattılar, bir 7-8 adam çıkardılar. Bulan hemmeciğim ya özleri o KGB bilen katnaşıptı ya son yeme ozul yeme yankı verbe vaat edip yurdun daşına çıkaran adamlar ya şolun doğunları KGB'de işlepti. Men 3 adam bilen Azatlık Radyosu'nda öde Azatlık Radyosu'nu işliyor. Doğunum ağası ya yemede Türkmenistan'ın KGB'sinde ya mayor ya polkovnik. Ne söz azatlığı şu taydı onun gömlük kalıyordu. Onun anırdan o biçare halk hat yazıya yağdayımız ağır gönlümüz şular yağlı. Oradan şu hatı kimden gelen olsa adresi bilen iyidine Türkmenistan'a uğradı yağlı. Yine bir de şular yağlı arda geldi. Sonra bayrağına yağlı. Yine şeydir. Men her tüyüne bir adam yaktı diyenin sebepçilerden ibarettir. Yurda varsa men ne için aydan KGB'nin arşivi açılsa hem meclisat yüze çıkardı. Sol. Eni bulan başka oyunu var. Eni men bir ruh tarafına alacak bolýarna. Ema
yankı Allah Murad'ın adı hakiki doğu da kılan adı Allah Murad. Son bir öz adını üt göttü. Murad Rahimov deyip çıkış edip başladı. Allah sözünü ayırdı. Ondan ol gönü Russiyan televizyonuna ya Russiyan tarafından çıkış edip sol radyodan çıkarılandan son 10 yılın ta 20. yıla çelli 10 yılı men 20. yıla çelli belki 11 yıldır gönü sol kema orsulunna azatlığın üstünden bok yağdırıp Amerikan üstünden bok yağdırıp Rusya'nın tarafına çıkış eden. Yani bir geldik onun konuşmanın ahırında da parağı alıp ekrana çıktık böyle. Yine birden bilen bir yerden zompa çıktı. Yana da bir Allah Murad Rahim. So Türkmen'e yaranacak bol Allah adını yanım getir Murad'ın önüne dakyan. Bulan at çalışmadan katı üt gözük. Yani bir bu konu akval sapar değil yani. On doğru adı Ak Muhammed Zumayev pasportuna adı. Şey mi? Son eser yıkılacak doğru belya yemetçeğin son arşivde tapılmasın ben diye familyam diye adı bilen alıp sonra karı kakamın adına vel sapara çalıştım diye. Han aydın ustayda oturan adamla familyanı çalışanınız var mı? Yani zenalar çalışanlar durumsa çıkanı elbette. Yani erkek kişiler. Şimdi bir Ak Muhammed şu tak gelen neden? Ol 2001 yılda Amerikan ekiz başları bombalarına teröristler tarafından. So bombalarını ol ustayda Sovyetleri kovurunca men Muhammed adım ayıryan hep döğüsünü vurup Ak Muhammed'den Muhammed'in ayırdı. Inni sonra yankı 20. yılda dövrü ütkedi. Inni milletin o ağına o ideoloji yok da komünistik ideya yok, zat yok. Inni din sokup başladılar ol. Bilemin müdür edip otak katne ya o yankı Moğolları mı ya so rejime yapçılık ediyor. Palestina'da yankı terörist var. Onlar çıkış edip otur. Yoksa sonuçta getiren Amerikalılar bilen cöhütler. Olumsa men türmede yatıykam, hani iksan şagirdin türmeye batırır, men halas edin deyip çıkıp kayıttı sotaydı, kaç öl sapar, orsiyette. Aytsın, yadı gorkasın, kağıdın, men şu yağdayla ölen geldim deyip. Bizim onun ter tarafına aydıp bereli. O taydan, yankı Moskva'dan, Şveysel gelmek için, Urskot veren komisariyatının dokumentine yazılı doğru. Neyme sebepten? Şunu siyasi kaçıp atalığı verdiler. Siyasi işlerin korasını görünmedik adama. Yine sonra cevap vermek. Ne açık hatırını cevap vermek. Sana olgun ki yemeğe cevap verilmedi bir. Neyme umida bilen eden çıkışımızı. O neyim için biz o tayda halkara kurumalar katnaşmağını ıkrar eden kurumamızı, şu kuruma başlık edip belirlen adamımızı ayırıp yine şu kurumanı ertip yankı er ayalı kisine vereyelim. Neyim için? Pul yatıyor o tayda. Belki olan yurttan ap çıkan pulunu paylaşandırlar ya da sondan sonra her yıl bir halkara korumalar bayrak beri oturuyor yılını. 10 bin, 20 bin dolar değil, 100 bin, yarım milyon alyanlar var. Yani o korumalar açık berenak, pulunu aydıp berenaklar, halkara korumalar. Yine son çiğne bunlar arkayını yaşap böyle, bunlara da gereği so diktaturan 100 yıl yaşamalı. So diktaturu neyse uzak dursa demek bunlar berden pölpöllep yaşap böyle. Yani sohbetin sonrağına gelsek Yama dedi sohbet. Sen bilyan ene sulong eden yama cenayetine hilya birleşilenine nem molyan. 94. yılla yani sol yama 93. yılla men onun tarihinde olaydıp beren yani kısaca vaktinden malı için 94. yılla so yankı bizi noyabrda tutsak ettiler. Meni Murad Efendi. Ene sol yurda girmeli olup durduk. Yurdun içine de yurdun içine avdı kulu uğradıp dur hoşalı garayf bilen Muhammed Ay Muradovi. Olu kesin Taşkent'ten tutup Aşgabat'a uğradı yani. So tayda bana yüklenen güne sen devlet yol başlarını yok açık bolun terör toparı yol başçılık ettin, ne ettin o şeydip beni
Mena türmede yatın, ölsa param barıp aydiya, men şagirtlerim tuttular, men halas etmesen menen basyalar dip, bana Şüvetse gelişi söyle o tarihi. Gele gelmene de hat yazıya, men oğlumu KGB öldürdü dip, eşik yal harp bilen ne yazılan gaziyet var otaydı. Ol 12 yaşlı çağası oğlu, Didar adı, meningitten ölüptür. Kellesinin beynisine kanıyorsun. Men Şiral Şahir'den soradım da okudum ol o gaziyet Şahir nähir öýleming oğlun haçan KGB öldürüpdir biz yurdun içinde yaşap ördü esterdik o yüzden aydı yalan sözler o haramzada dedi o nerese çağı meningitten öldü diye ine şol Şwetlere gow görünmek için ejir çeken dip özün görkezmek için şolun yazıcılar sayıdını hiç bir nobatsız ılgap girmek için oynayan oyunu öz çağızının ölümüne öz peydasını ullandı. Yok diýsin aýsyn ana. Onu şeyden üçinem Şüvetler bir durumsuz bir yuqyra halk buna kömek edýärler maddi material tarapdan dil bilmän oturan özüne de aýalyna da iş berýärler, oku berýärler, soňra mana Stockholm'a göçürbäk diýär. Bärsiniň klimaty, howasy ýokmy ýalnys. Men 30 ýyllar. Howasy hiç. Onu ýokana. Sebäp ol paýtagtda ýaşamalan. Vesselam. Ýa paýtagtyň eteginde. Ine şu 3 gezet 94'te bir ondan yema yankı 90 näçinji ýylda 2002-nji ýylda 2 ondan 2007-nji ýylda 3-nji gezet ine biziň ýeňsemizden urulan pyçak. Şoň üçin men size aýdanım. Ýene şutaýda da halkyň öňüne aýdýan. Men şükür edýän zatym, begenýän zatym, 4-nji gezek ýeňsemizden pyçak urdurjak gelip aýtdym men size o zaman başta geleningizde. Eger şol adamlar getiren bolsa, onu şol adamlar şutaýda oturmady hiç birisi. Ne gurucu meclis döredilerdi, ne Milli Halat Ediş Komitesi, ne de beýleki döreden zatlamyz ýa düzülen programmalar ýa maksatnamalar hiç birisi bolmady. Bularyň öňüne goýulan borç ýa wezipe guruljak ýa aýaklanjak bolýan halky dargatmaly. Başga hiç hatda. Şoň hasabyny da bular özleri ýaşamaly. Ýaşamamýarlar. Näme üçin şular hökümet ýydarlanak ýa tutanak ýa uğradanak paragana olgun dinjarstan gelýäkä Gresiýada saklap Interpol sorag edýär. Ya onun ýanyna bir sagat plakat alyp ilçhanaň öňünde duran üçin gelip ana delegasiýa uradýarlar Şwetsiýa, Türkmenistan. Näme üçin şular sorap gelen aklar? Ha? Sonra halka da sonra size de sonra şu bilen hemmejiginiň aňarsyna şulara pul töleýän kantor bir ýöne kuratorlar üýtgeşik bolmagy mümkindir adamlar. Ýöne şolan hak alýan ýeri guramasy bir. Belki 3-4 ýerden alýandyrlar. Men olaň puluny sananan adam däl. Ýöne şolar derdöküp gazanç eden adamlaryň däl şonuň bilýän. Ene. Onun üçin ema olgun men aýtdym, bilen şu birikmelliğin gurruny çykmaka, Murat Gurbany bolun garaýşymam, Göl saparyna bolun garaýşymam. Men aýtdym, men 20 ýyl ozalam aýtdym, 25 ýyl ozalam aýtdym. Meýrat edin, ýurda gelin, özüňiz menen barýan şu taýdan çağalamap. Şu taýda halkyň öňüne çözülşeli. Kim günäkär, kim ýok. Şular gelse menim dünýäde bilenim ýalan. Ýöne gelmese de getirer. Gitjek ýeri ýok. Onun üçin men o taýda yurdun içinde tutlaşak bolyan adam şu taýda menden birgermi? Ya men şo bilen birgermi? Men ak ýürek bilen barıp şoňa elini gysarym. Siz özüňiz pikir edin. Ýene molun bir çykypdyr. Men tanama familiýam tutup bilmeýän adam, men sen plan edemen, näme edemen sen diýär, ýeme diýär. Aktivist, boktivist diýdiňiz. Howa diýdim men şol sözi. Näme üçin diýdim? Onu aýdyp bereýin. Sebäp şu 20-nji ýyldan bäri şu biziň gapdalymyzdan, biziň garşymyzdan ýa bize garşylyklaryň döredilen guramalar bar, uludy, kiçili, ýani debetesi, beýleki hemmejigi. Olar birgen ýaly bolup, soň bir-biriniň üstüne bok atyp başladylar. Gördüňiz bütün milletiň öňünde 4 ýyllap, 5 ýyllap ene şu spektakl oýnak gelýärler. Halkyny näme gerek? Ene şular ýaly bir-biriniň üstüne ene jüllük çykaryp oturan adamlar gerek. Bilirim şonu da botur. Ben şu mana yani plan edemen dip yüzlenen oğlun dip adını bilemek mi adını tutamak. Özünü sol men şu boktivist dip hasap edýän bolsa onu sol diýmek sol. Men adını tuttum ya bir haýsy bir boktivistim.
Yani edip oturun boklarını birbirinin üstüne taşlayıp oturarlarını öldürür görmeler kardeşler. Evet, bizim hemen sayet sulan birbirinin üstüne ana yağın anaydı oturur. Yoksa ikisine bir koramada duran adam. Anırda da ağzı birlikte yurdun da sınırdı. Yine sumal bizim karşımıza işlenenle de yine bizim tarzı opozisyon, demokratik opozisyon dörettik deyip yine oturan adamlar yine yüzüne bırdat diye yensesinden ama birbirine enende bacıyın. Yine onun nerede biz şuna bilen birikmeli. Aydın yine kardeşler. On sonra bir meclise yığınanan adamlar elbette bizde profesör derecesi yok ya doktor derecesi yok ya 2 tane diplom yok. Kabir yanıralan hayali. Yani bizde vatana bolan, halka bolan, yurda, toprağımıza bolan söýgü var, duygu var. Biz şo bilen hareket ediyoruz. Belki yanlış yerimizden bağdır. Yani biz ımtılyan yerimiz, şol halkımızı ýagtylyga çykarmak, yurdumuza eýelik etmek. Bular bizi şoňa ýetirmejek bolýar. Şoň üçin ol o taýda o baýdak sözi var. Murat Gurban, ol ayal. Sen niýe adamlaryň diýe çağaları diye, nefes çağı, başını gözünü aylap, bunları diye mankur dedipsiniz. Öyle sapar çıkış edip otur, hani göğöyle deyip otur size. Önemli böyle doğdukça oraya bu halkın vekillerini. Siz göğöyle olmayan mı olsanız, mankurt olmayan mı olsanız, sizin elinizden kim tuttu ya, elinizden kim baydagarlı? Ne için? Kimin aşağını yattınız? Şunca 10 yıllıkla. Ne için etmediniz şu işi değiller? Sonra var mende. Edin de gayratlı erkek bolyan bolsaňyz. Ne için bize koydunuz şunu? Ne için razı bolunňyz? Kardeşlerim soral berip otydy. Ne için siz lüstrasiýa razı bolunňyz? Ya ýeki ýerde aýtdyňyzmy? Ýurda baranda gelin KGB arhivlerini açaly, kim günahkar bolsa cezasyny çeksin. Sebäp halkymyz geçmişini bilmek zerur. Kim jellat bolupdyr? Kim halka arka durupdyr? Hani Pribaltika döwletleri üçüden son etdi. Litva, Latvia, Estonia. Hani niye yaşa batıyorlar? Şu KGB'de işleyen, sonra hizmet eden, sonra kulluk eden, sonra şuulçu olan, sonra agent olan adamların hemmecini çıkardılar. Kim cezasını aldı, diri olsa ölürlüğüm hani naletilmerdiler. İnniki nesiller hani yaşa batıyor. 3 nesil adam şekil bütün Avrupa'da. Biz ne için beydip ottan alıp, sudan alıp, oda taşlanıp otuyor bizim milletimiz. Sebep yine bulan oynayan oyunu sol. Eğer diktaturan mazarını, şu başucuna biz baydak diksek, bular erti cevap vermeli. Men aytdım, men tayyar, men çağalım alıp bar yani yurdu. Senem gel, sizem gelin. Son kaydan mene Murat Gurban'a aytdım. Yanından koyma şonu alıp gel öyle sapari. Düyeceğine mi alıp gel? Sebep düyece ayttı da men şul adamın arassalığına and içiyanıyım. Andı şu tayda Türkmenistan'ın içersin gel senem. Son için ana fikrini aydıp otuyorsun. Ben hayiş ettim. Şunu yüzden aydıptır. Onun da topor diye, iklimfin topor diye, söyünfin topor diye. Biz topor değil ho. Biz halk. Halkın döreden Milli Halat Ediş Komitesi'nin azatı. Milli Halat Ediş Komitesi'nin döreden meclisinin azatı. Milli Halat Ediş Komitesi'nin döreden tribunalının azatı. Yeni näme gerek? Aydıllı hemmäňize yurda baramızda hemme den hukuk var. Prezident boljak diýerler, o düzün programmaňyzy. Hökümetde işlejek diýerler, düzün programmaňyzy. Biz halka geňeş etjek o referendum geçirmeli. Şu deputat saýlawlary bolanyny, gapdanyny referendumyň soragy var, şu Moldawada geçirilşi ýaly. Biz gelecekde şu prezident devleti bolup ýaşamaly mı? Parlament respublikasy bolup ýaşamaly mı? Halk şu taýda gerek yerine ene kres goýar. Ýöne biz şu saýlaw geçmäke bir kaýlap öňünden halka düşünürçi işini geçirmek. Prezident strukturasy, düzümi, guruluşy, dolandyryşy gerekmi Türkmenistana ýa ýokmy? Ya Merkezi Azia. Bir de bolanak çok guruluş. Hatta beýleki Slaven devletlerde de bolanak görünüp dur. Ne için ala böyle Ökmen prezident olmalı ayak tepip durur. Bolya, onun fikri yine Urvan Gülü'nün ayırıp yerine özümüze otursak, şoňa çıdan halk bize de çıdar.
Ya Gurban olur bir halka kepek veren olsa biz iki halta versek ağzını yumar. Halk yok yurdun içinde. Ağzını ne olur vay diyorlar yine de 6 milyon halkımız var. Nerede var 6 milyon yurdun içindeki adam 1,5 milyonun 2 milyonun arasında şu arada sosyologlar otaydı özara çekelesi gidip otu yurdun içinde. Daşarı yurtlu ilçihanlar özlerine sonra var ya bar mı şu yurdun içinde 2 milyon şu kunya yok mu diyeyim. Men bilimsen aydan çeşmelerden gelen haberlere göre. Şimdi bularım 6 milyonlu bir çötte köpel diyorlar. Kurban olayım orladığı sol. Millet kırlık gidip sağını kutordu. Bularım 6 milyon. Yerden tapyan mınsa adam. Yatırıp tanıdın mı? Ondan ne edip şular yalan maglumat bilen, yalan haber bilen, ya yalan günlük çıkaryan işleri bilen, ya ana aydıp verdi dün yankı yanlış kardeşimiz günne baskedet pikirni ütküdüp duran ya renkini ütküdüp duran adamla bilen sapara gaytanışın bir adam bir günne baskedet ütküyönü sabır balaktan çıkıp oturdu. Biz ne edip birleşmeli, ya ne edip birleşmeli, ya ne edip iş etmeli. Etsinler ne diyen morsalı. Biz bilen ne işi var? Yönü ediyen işine bir hasabat vermeli yeri var abilan. Gurban olayım doğmasını kollamak için şulan hemmesi prezident sayılığına başladı. Men o zaman aytdım, bilmedim ne edip bulan arasına geldi kardı sokup bildiler. Nahil yanlışlık bilen girdi şulan arasına. Yönü şular daşından şu bizim prezident sayılığına katnaşıyat deyip iyimiz döredi yani. Demek Türkmenistan'ı sayılığı geçiyor. Bizim sona katnaşıyat. Katnaştık. Yani ben yenici oldum. 200 mi 400 bin adam bana ses verdi diye. Men elektron prezident. Vurup dövüşünü yarattılar. Görköz onunla protokollun prezident bolsam. Seni 200 bin 400 bin adam kollanmaz. O ne için sen her çıkışın aşağını bak 40 adam sana comment yazan. Hani bir kırılım sen kollanan adamını prezident sayılığını. Yalana. Men ne Ukrayna gidip şunça kömekler ettim diye. Eden bolsam görköz deyip soradım ben. Şuna çellişte atıyorlar. Men nämeden bolsam gerek bana suratı, videosu, fakti, kvitansiyası adamın şu taydı alan adamın suratı hemmiz zat bara. Diyorsun oturmak gerek gel men ettim deyip yani şol edilmediğini bilemsen men sondan sonra yani. Ne? Ondan sonra adamla bilen men ne bir saçağın başına oturup halkın meselesini çözmeli aydın bana. Bolmasa men qara çekleyin siz barıp görülürsün şola bilen kardeşler. Hiç il öykü kini yok belki men bilýänler ya olan aýdyş ýa bu adam garrapdyr, tapdyr, nüşüpdir, akıl saşypdyr. Allah murad rahim näme diye. Bu diye ilmi bilim yok, spravka ýazyp bilen aga diye hat ýazmany. Ayho. Tähne Azatlyk radiosyny 30 ýyllap kim işledi? Sen şo taýda dälmidin men ýazyp çykyş her günne günaşa eden çıkışlar olar kim ýazyp berdi bana? Ya halkara guramalara. Men arzaçy der sen ýaly. Ol arzaçy kim? Danos ýazýan adamlar we özünden ýokarda duran gurama aýlyk almak üçin ýa bir ýeriň üstüne şuwulçylyk. Olar ökde arza ýazma. Men näme üçin? Men Erdogana arza ýazaýyn. Hani sen yemani boşat bizim merdanmız ya keminamız näme ol bilmänur mu ol asynnaky ministerniň eden işini ya men aydan sözümi ya o taýdadan çykyşym oňa ýetiren aklarmy ya men eden çykyşym gizledim gitdi öz kanalymyzda şo taýdada Türkiýankylaryň surat alyp duran men başyma ýapaýynmy Erdogan arda ýazyp yazanyň bilen sizin yazan arzalarınız aşağı taşlap oturýan halkara guramalara gatnaşýarlar. Şo taýda iş bitýän bolsa menim 7-nji ýyla çelli gatnaşdym 2007-nji ýyla çelli. İş bitmejegini bilemsen men bet etdim şo taýda gitme. Men ol baryp o taýda çaý suw içip biriniň mut oteline ýatyp gaýtmak niýetim ýok. Şoň üçin kardeşler hana olar goýupdyrlar, orta çykarypdyrlar. Ol ýigide näme ol ady talip, oňa da etçe haýşym bir siyasata giýrende toýda tamada bolmak ýaly kärdeler ol. Aňyrsana seredip, gelejege seredip gürlegin inim. Täp jogapkarçylykly ýerkenler.
Sen gaty ýalňyş aýtdyň bir zady, eger bizi gorlamasaňyz, biz gorlamadyk men düşman diýip hasap edýän. Sen düşmanyň nämedigini görmedik, yüzüne seredi bilmedik adam, sen garşydaşy diýip bilmäge söz tapaňa. Ne bilin kimi garşydaş. Sen Murat Gurbanow bolýan, siz on prezident etjek, men prezident wezipesini düp tekrarlan garşy adam, men bu pikir men 35 ýylla aýdyp gelýän, 30 ýylla Murat Gurbanow bilen men hiç ýyl siýasy gatnaşygym ýok. Oý bolsun, partiýa döredin, hökümet döredin, halk saylar özüne gereğini. Yönesiz, ağlı yolu bilen, mekirlik yolu bilen, bir halkımız amdır, hiç attan havari yok, ılımsızdır, bilimsizdir deyip, ol siyasi oylar geçirip bilmezsiniz, onu mu aydeyin? Emel hakkı iskara etseniz. Bollonda kutordum ben şutayım. Öyle. Aycahan hanıma söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Şu yerde benim bir kağıt aytıp geçeyim neydim şu topor cinayetkar toporun şun küneçeli ayakta durmağına yardım etip bir haram lokma iyi oturan bir topor olur. Hemem halk düşmanı deyip aytsaňam boljak şolara. Sebebi şu 4-5 ýylyň içinde de näçe sany yaş oğlanları satıp şu cinayetkar toporu kömek ettiler. Keminanem satan şolar adam söwdasyny ede oturan adam bilen näme üçin biz birleşmeli? Halkyň düşmany bolan adamlar bilen biz näme üçin birleşmeli? Böyle bir soru çıkdı. Şu cinayetkar toporu hyzmat ede oturan adamlar bilen biz birleşmäge hiç bir nememiz ýok. Şuň küneçelinen şu 4-5 ýyldan öňem näçe saparaga halmyrada şu olya çaryýynyň hemmesiniň üstünden hatta keminaňyň üstünden şu bizim gurju mejlisimiziň üstünden bok atyp oturan, bok guýup oturan adamlar bilen biz nähilek birleşmeli? Halk düşman diýsegem gelişmän duranak olary. Keminäni elleri bilen şolary eltip beren adamlar şolar. Ansan söwdasyny ede oturan adamlar şolar. Hiç açanan birleşmez. Birleşek bolsa şu lüstrasiýa gelsinler, şu ýerde birleşipler diýip düşünýän. Şonu aýtjakdym, sağ olun. Bolýar, sağ olun. Men neme bir teklifim bar, halmyrada eger neme dogry bilýän bolsak, el aldyryp sesem berip biler, sebäbi bunu kän gaýtalap aýdýarlar-da, şoň üçin şu taýda mejlisiň adyndan el aldyryp neme de edip biler, ýagny mundan soňra bir aýtmazlar ýalaky. Ýogsa bunu gaýtalap durlar, sen aýtjak zadyň bolsa adyrak aýtsaň saparaga elini aldyrypdy. Mä hilli görýän şu teklifi. Sesini de ýapyk. Sapara armurada. Hakykatdan şu teklif dogry pikir, emma ýalnys mejlisiň kararyny goý bilsinler, näme üçin ýok, biz bir adam, iki adam ýa üç adam bolup karar edemler. Ana pikir emma açyklygy dur, şu taýda kim näme diýjek bolsa haky var. Hiç kim söz hakyny alamda. Ses verilişikde soň netijesini bizem görür, halkam görür, olaram görür. Bolly otur şondan soň her kişi öz ýoly bilen gidebermeli bol. Başlaň mesela para elini alır otyp men oturýar. Para söz bereyim. Sağ olun ýigitler, gyýynlar. Men köplerde düýün aýdaýdym öýdän. Gaýtalap oturmaýyn. Ýanky birleşeli ýerler onu bulurum, birleşik bolup buranoklar. Ýanky birleşme aradalarım ýok. Bu nemäni näme üçin orta atýarlar? Ne? Ýokor galyp biraz bu tuğrata teredende ne?
Hem bağdak geçtiğinde o gelli kariyi filan Julian demesini ne yapsın ağdan okur deyip ne şu atlardan köpçülüğün ünütünü başka neme ağdarmak için ünütünü başka yeri kovmak için edilen neme büyük. Yankı biz bu oyunlarına gelmeliler. Bekenleyen o tedavi yankı şu geldi bilen Julian Yengçi Türkmenistan'la hem yankı prezidentin dövründe başlayan kakatının oğlunun dövründe devam eden Floryalak yağdaydı devletin başı kabineti bilen impeachment diye astafka gitmediler. Biz şu mesele vermediler. Onu gündemden ayıracak koyarlar Floryalak onlar için aktual yalak olunuyor. Sonra ayda seyredip yani öldürdü görüp bilseler öldürünün doğru sorar o biz birleşik kurum edemiz yok onu bakladığımız başka diğer deyip düşünüyen o son için vaktinizi demeğinizi kendim et ben atı elgallar şeyan ortamı karar alayan ortamı alın hiçbir nemeti yok böyle ben bilen ben bunları katı tanıyan öğrenim terbiyelerini yalak köpüsünü. O şuna ananın şunun apazistesinin dörüşüne çenli. O nimetine çenli. Yani şunun öğretlerini bilmeyen de atlarının bilen de öğretleri vardı. Onun boş laf olmasın. Bunun bir nimet geçeyin. Bir gıdıklı burun harun rahat başını başladı. Danin son nimetmedi. Abdülkulif arada bir kelama söz etti de bunların Abdülkulif bunun nimeti yani lideri ben Abdülkulif'i bunun hem becerinden koğutanyan içten tanıyan özüm yok tanım okudum ben Abdülkulif'i 90 yılın sonu olmalı ya 94 yılın başı olmalı öd ayağıyla geldi ben yanıma ben yani yüzünden geçip bilmeyecek 3-4 tane ben tanıyan adamdan bir yoluna salık geldi de yine avrayla adam Badarov diyedir Boris Badarov savunmayın zampredi olup görün adam o Güneş İnstitütü'nün rektörü şunalaktı oğlun bilen ölü avariyat şeyde olmalı. Onun kudosu Muhammed Aymuradov. Onun bir tecenliğimiz diyen ben Malik Şarif. Hem de Malik Şarif ve Kıgıban agenti. Onu vardı kurum gören. Onun Abdülkulif. Öğd ayakları bilen geldim. Ben ne çağırıyordum, ben demettim. Öldürüm, randevu alıp, vakit belirleyip şeylik gelirdi. Onun yumuş bilen geldik deydi. Avdağa. Yumuşundaydın deydim. Ayttılar, demettiler. Kömek soğuradılar. Benim bizim işimiz değil deyip düşündürdüm. O bizim işimiz değil yönü mümkünçülüğümüz adını biliyet diye de o mümkünçülüğümüz var bizim onun sizi düşünüm yani o oturtluğumuz düşünüm şey düşündürüp nemedip benim yüzünden geçip bilmedim bunu yanlış düşünürler yönü gitmiş anlaşık aramızda kaldın
deyip gürleştik. Şu döwür Abdukuliyev ne apatsiyanerdi, ne başka da attı. O at Abdukuliyev, men tanıyan Abdukuliyev. Biznesmen, men biznesmen olacak deyip görün adam. Pul kazanman aladatına adam. Onun yani Türkmenistan fondu kurduk dedi. Sizden bunu ortak olun. Nemedin plan edin, on edin, bunu edin deyip nemeler nemetti. Yok dedik. Biz devlete daratı hem berik. İstlenerik. Nemet görse yanlış düşünürler. Biz bunu edip bilecekler. Men demem yeten yok dedi de. Yani görev nemem o da atlara ruhsat veren yok. Ben onu koyunmalı bilecekler. Deyip şey deyip o yumuş nemetini bitirdim. O gördüm ömrünü oluralak nemeni göründür ya görünlerler. Yani görmedik görmeli. O 2 milyon olurdu onun kendi de. Onun bir kağıda gol çekiştik. Bu dedim bir onu öz aramızdaki neme, hiç apsal neme değil. Yani idealın deyip çekişiyet dedim. Yani hiç yerde görkülmediler, neme etmediler deyip gürleştik. Onun Abdukuliyev Moskva'ya gitti. O işini yerine getirmedi. Ertir bir ürün olmadı. Bir hep de bu idne gelmeli. Ay geçti. Kay geçti. Yeni ay geçti. Kara biz işten kovuyanacak hiç rahat olmadı. Yani Abdukuliyev'in yanına Moskva'daki ofisleri var. Abdukuliyev bilen bir ofiste. Yani Melik Şarif'in Kalpaşni Perioluk deyip bir nemesi var. Köçe vardı. Şu yönkü avir değil ya da daşarı yurda diyenlere vide verilen tabiat tayonuna kağıban buraya daratı. Şu çayı, Melik Şarif'in çayı nemesi. Şu ustaniyetini eline geçirtti. Ne et geçirtti bilem yok. Bize de şu taydan 2 tane komnatı kireyine çay verdi de. Benim işgərləm biri tek promosyon önkü glavn arbitri Cöhüt 70 yaşlarında şu at 75-70 Branislav Yosevich Peryatinski diyorlar. Onu Sovet Soyuzu'nu tanımayan, demetmeyen adamım yok. Katuyuşlu adam. On ordinatarım bana ben bir ordinatarım vardı. Muhammed Anna Eliyev deyip. Son klastaşı o Muhammed Anna Eliyev kırban demesi. Stukaçı. Onun bilen yani o doğusu Moskva'da Kırıba'da işlepiyorum. Hakan Berdiyev. O Kırıban mayoru. Ben Moskva'daki kerhanamın o bir direktörü belirttim ordinatarı. İnni Abdukuliyev'i men neymiş bu da atları görürüm var yani. Abdukuliyev'i kimin apartta neredenlerini size düşündürmek için ait veriyenler. Moskva'da ne mi geçen oldu, ne mi görürüm olayanım oldu. Biliyet, o ait gürleş dursa. Yani kerhanam oldu. Bununla iş prosesinde kontakta olayan. Abdağani Kaka Can Berdiyev, Melik Şarif, Solor, Abdağani öne çıkıp itip nemedi o tayda bir seminer kurnarı ala kömür edeli, ne edeli deyip şunu demedi yerlerde. Abdini öne iyice sürem şunu lider ettiler onu. Apatsaner ettiler. Yani Abdağan apatsaner bolşi sol. Ben içeride aydım okudum. Yani aytmalı hakkıma deyip düşünen sebebi. Ben yamanlığa etmedim Abdağ'a. Birinciden.
ikinciden hayiş ediklerli, hayişini yerine getirdim. Öyle oğlu olsa da etmeyedi. Şöyle yarak demesi. Doğunu olsa da etmeyedi. Tabii abi, üstüne bir daha dalıp etyendim ben görüyen de adım yok, demediyen de adım yok. Öyle yüzünden geçip bilmeyen oynalan da adım da. Ben ondan kârem alam yok, hiç adam demedim yok. Böyle beni katı elbet görkeden demeden gunum kalan demedi. Bu da atları insanın egosu vardır, demesi vardır deyip görmedik süren olup demedik biliyez. Onu bizim paykadımız dememiz yetiye. Yönü şu 2002. yılda şu Oğuncuk Mutayip'le davarası var. Sonra Abdağa dağı bu da yol paylandırırlar. Toy edendirler. Şampan kaçandırlar, asmandırlar, bilmem o kanyağı içendirler yönü. Ferlettiler de. O da bizim kulağımıza geliyor. Ben sonra şu adamın katı necittiğini gördüm. Hiç bir imtihanlık demesinden hiç bir dadının yoktuğunu gözüm yetti de. Ben bundan Tanrı arkasının sağ olsun yani eme ken karaşuam diyorum ok demedim oğum olun yönü. Yine bu yemeğden şol yine apalit de değil yani deme. Hiçbir ödödünden dören zat değil. Yönü ağzı birlik hareketi dören yönü onu döreden adamla biri yoktur. İktanak demesi vardır. Adın ulan görün böyle tapar bilen geçiş takkal. Onları da sonra vardır. Bu bir kuruma olsa. O tayda bir adam değil. Yüzlerce adam var. Böyle onun dillerini riyalar. Yüzlerce adam var. Hani o adamlar neydi? Olur öldü mü, batıldı mı, atıldı mı, nemedildi mi? Bir yerde bağ oldu. Miyavu değmeler bir yani. Onun hem çünkü diri almaların beylekleri yok olup gitmeli. Onun bir sebep olmalı. Siz çok vekili oldunuz, yeden zadınız var mı? Onu görkün. Bir yıl ikilerler, 30 yıllar. Şu adını unutmuyorsunuz. Yani benim fikrimce sizin çok içine girip şunu yıkan adamlar. Edir şu atkı ne birleşeli ne emedeli deyip görürsünüz ya. Nemen demedi. Ben şunu ayda inliydim. Ne onu yani birleşme medeletinde. Bunu şuun gullaliğin demedeliğinden şutaydı. Bu temanı yapalım. Bizim temamız. Bu tema kaldıracak olsa. Şu geldi bilen Yulian Yengşi Berdi Muhammed falan impeachment'tir. Bunlarım apadiyse olsa şu meselelerini kaldırmalılar. O bizim hem borcumuzdur. O sebebi çok medatyan prezident bolup bilenlerdir. İyilin malının üstüne çöken prezident bolup bilenlerdir. Yalan söyleyen prezident bolup bilenlerdir. Yani tutudu yazılandı. Dünyanın niretinde olanını da Floryalak demedi prezident kabinet demedi bilen astafka gitmelidir. Ne bu geldi bilen Yulian kazanan bu ton pulunun vacip tattır. Ne şuna konsantrasyon edin. Bunun birleşeli, nemedeli diyen hikayelerim toplumu şu meselelerden uzaklaştırmak için. Gündemi başka yerik soğumak için. Deyip düşünen. Ben demem. Ya, aytacak da adı bir şey. Kendi adaydık bulurdu. Siz vaktinde alıp demet durmayın.
Sağ olun. Var olun. Bolýar, sag bolun. Hawa şol inniki gedekde nemedilmez gaýdyp mesele orta çykmady ýaly iş taýda bir ýanky mejlisin karar almasy gerekildi. Şoň üçin el galdyryşyga zat ederiz, geçeriz. Men Oğuzhan bebe söz bereýin. Aýtsaňyz gysga soňra jemläriz. Ben şeýerde Geldaga bilen Ýuliýa gelenjäni kardeşlerimin adyndan hem öz adymdan gutlaýan, şunu gysgaça aýdyp geçeýin diýin. Şonu aýdaýyn diýin. Gutlaýan Geldaga, Ýuliýa gelenje üstünlüğüňiz üçin sag bolun. Siz tek bir Türkmeniň taryhynda bolmadyk bir ýeňiş gazandyňyz. Tutuş kardeşlerimin adyndan hem öz adymdan gutlaýan sizi. Ýene bir kere. Sag bolun. Bolýar. O kardeşler şu birleşmek meselesinde başka öz pikirini aýtjak, söz aýtjagyňyz barmy bolmady şu ýerde jemleýäris. Muhammed Bey söz bereýin. Kan uzalpman nemedi berim. Sag bolýan. Hiç taraf tutsaňyz, baltymdan dorup barýar. Birleşmek meselesinde ne şeýle urdat bar, ne bizler 5 ýylyň dowamında, indi häzir doldurup gelýändir 5 ýylyny. Yani 5 ýylyň dowamında gaty önemli meseleleri agzap geçdik. Yani onun içinde biz näme gördük şu neçeli asıl meselemiz bizim Gurbanoğlu däl ýa-da ýurdun içindäki ýanky jenayetçi topar däl. Iň esasy meselemiz ne? Köp gurrun edildi-de şunu. Ýanky birinji bilen samimiýet diýip bir söz ulanduk. Ondan soň ahlak meselesi hakynda gaty giňişlerin gurrunlar edildi. Şol bizi häzir birleşmäne çagyrýan adamlaryň gep beşiklerini dogruýma aýtsam gaty güntüm çekmedikçe käbir diňläp bilmedim. Yani wagt çoňa aýyrmana wagt bolmady ýöne. Diňlän ýerlemem boldy, diňlän böleklemem boldy. Şularyň içinde bir şu neçeli bir izgiderlilik görmedim. Dowamly ýagdaýda o meseleden o mesele şeýle kârın bir aýdýarlar, bir zatlar öz arasında ýa-ni bizim toparymyzy gatyr keçeldip ýa şoňa meňde bir masgaralaýjy sözler ulanýan şeýle nemedik geçdiler ýyllar. Yani bizim häzir şu neçeni bir dememiz ütgemedi. Yani çygymy diýip gurrun edýän zatlarymyz, meselelerimiz ol iň soňky 20-nji 30-njy meseleler däl. Şu birinji meselelere bolup bildiğinden ün çekçek bolduk. Onun üçin hemme zat ortada da görünüp durdy. Näzir asıl meseleler çözülmän. Hemmemiz bir ara geleli, ýene de biz çarak ýene de adamlar goşulsun gapdalmyda. Yani ol hiç ili netice başlan. Hiç il netice bermeýäni şu şeýleň dowamında göründü gaýtym tersine şeýle alanmada. Ben şonu bir ziyan berdi diýip aýtjak da. Öz sözüm bilen. Sotaýdan men bir ziyan görüp bilen ýöne şol häzirki aýdylýan gurrun edilýän bir esas düp meseleler agzalmadykça şular halk köpçüliginiň agyna ýetirilmedikçe öňe gidişlik netije almak kyn da. Onun üçin biz häzir şu taýda ýerimizde oturýarys. Şu neçelen bir öz aramyzda alyp belli kişiler olaýmasa sanaly adamlar bar. Adyn tuttuk. Garşy pikirlerimizi aýtdyk. Oň başynda hiç biri bilen bir nememiz bolmady. Yani gurucu meclis mühim, önemli meselelerin üstünde durdy. Yani şu bizim şu neçen aýdýan zatlarymyz hakynda bir pikirler var bolsa, iň adından uzakdan bolsa şu pikirleriň bir goldaýjy tarapyny görmedik, gurrun edilmedi. Oň üçin
Menem doğruyu aýtsam bir hani nemetmeýin. Garşylyk bir zat diýmeýin ýöne bizim maksadymyz belli, ýolumyz belli, çykdymyz belli. Biz oňa göre hereket edýäs. Şular hazırlyk aýtjam, sag bolun. Bolýar. O indi käbir ildeşlenmediň ýanky Türkmenistanyň içindedir, belki de daşyndadyr gedip görün bilen synnaýan, olaram synnaýan ýanky şu birleşeliň diýilen sözleriň içerisinde synnap eşden ildeşlenme bardyr. Olaryň käbiri şeýle fikir etýän bolup biler, ýani ay birleşseler oňat bolar ýa-da nemelerde, komentariýalarda ýazýandyrlar. Birleşmeňizi isleýär, seni näme diýip. Indi bu illeşlemede de düşünüpdi bolar ýa-da bir mysal berip ondan sonra şu taýda ses berleşige gideriz. Ne ýokardan uçup barýan bir adam daşayan samolyot uçup barýar diýeli. Samolyoty nirede gondurjakdyňy, haçan gondurjakdyňy içindäki ýolawçylara, ýani 200-300 sanyk adama ses berip gondurarsyňmy ýa-da samolyoty sürýän 2 sany pilotçyň akyly boýunça gondurarsyňmy. Ne şu da illeşlenmi bu soraga da özleri jogap bersin, näme diýjek bolýany bilendirler. Ýanky gurucu mejlis, endi Milli Halat Ediş Komiteti özünün ýoluny we de garşytyndakylaryň da kimdigini, töweregindäkiläriň kimdigini 5 ýylyň içerisinde aýdynlatdym kadýan nähilleki adamlardyny. Indi el gallyryp duran illeş näme kardeşlerimiz başlaýdy Oğuzhan Saparaga siz bir eliňizi ýatyrsaňyz soňra ses vermäne gidelim. Ýanky kardeşler şu adyny ekranlaryň başynda ýa näçe wagtdan bäri çykýandyrlar we özüni opozisiýa topary diýe, birleşen topary, Demokratik Partiýa topary diýe ýanky. Indi olaryň biz hakda näme edenler, näme demedendiklerini geçen aýtdyk, onu aýdy oturmaýan ýanky şo toparlar bilen Gurucu mejlisiň hem-de Milli Halat Ediş Komiteti birleşmeli diýip hasap etýän bolsaňyz eliňizi galdyran. Birleşmegimize razy bolýan bolsaňyz, kabul edýän bolsaňyz şolaryň teklibini. Birleşmek islemeýär diýän bolsaňyz, ýanky olaryň teklibini kabul etmeýär diýän bolsaňyz eliňizi galdyryp bersiňiz. Elini galdyryp bilmedik illeşlerimiz bir taýdan sesini açyp aýdaýsyn mikrofonda beýskajy edip. Bolýar, ýatyryp bilersiňiz. Ellerinizi ýatyryp bilersiňiz, kardeşler. Men emam ýatyp bilen baraz. Elinizi ýatanyp bolýar, onda birje minut. Ýok demesi ýok, ýanky ses köpçüligi öňde bu taýda görmeýäni ýanky mejlis agdarlarynyň ses sanynyň köplüğü netijesinde bularyň aýdýan tekliplerini Milli Halat Ediş Komiteti hem-de gurucu mejlis razy däl. Biz öz ýolumyzy bilen işleýäris, öz ýolumyzy bilen dowam edýäris. Mundan soňra da ýanky bular ýalyky teklipler bilen bize
yüz tutmasınlar. Olaram öz önemli hasap ediyen yolları bilen göreversinler diýär. Başka Halmura da sizin aýtjak adyňyz bar bolsa aýtsaňyz ondan soňra şu ýerde jemläp bileriz. Bolar. Emma birimizden kardeşler sağ bolun ene şuun kuun meclisin ýygnanşygyny öz pikirleňizi aýdanyňyz üçin täp mene özüňiz üçin wajyp ilkinji nowatda ikinji nowatda ýani aýdyp geçdi ýeňiş kardeşimiz ol ýurdun içinden adamlar birleşdiňiz gowy boljak agdy bir bolsaňyz gowy boljak diýip ak ýürekden ýazýan adamlar var. Ine olara da jogap kökmenisi de öz pikiriňizi aýtdyňyz. Näme üçin biz birleşemdik ýa birleşmäge islegimiz ýok. Onuň sebäpleri nämedi? Biz ol adamdan ýüze odan ýa başga ýer kemter ýeri bar diýip aýdymyz. Biz onuň alyp barýan işiniň arky netijede döwlete halka peýda bermejegini bilemizsen aýdýasy. Eger ki birleşen bolsak, onu bugünimiz tapmazdyk diýip ben näçe gede aýtdym. Şoň üçin görüp otursaňyz özüňizden netijaňyzy çykardyňyz. Sag bolun, şular ýaly netije geleniňiz üçin. Inni aýtjak bolýan zadym bugün aýyň 22-sinde gece erti 27 sene Türkmenistan Cemhuriyeti'nin yani Respublikasynyň döredilerini ılayık 100 ýyl ýübiley 100 ýyl dolýar. Şoňa bagyşlap gaýrat edip kimde näme mümkinçilik bar bolsa, kimde näme aýdara diýer zat bolsa, halkymyza ýetirme maglumat bar bolsa, taryhy şahsiýetler barady, şuurky durmuş barady, gelejegimiz barady, 100 ýyl ene ýübiley. Şonu siz özüňiz kim goşguýar diýe, kim prozada, kim öz dili bilen aýdýar, kim çağırşy diýe, ýöne şo 100 ýyllyk ýübiley güpür tapır üstüge bilip geçmesin. Ene siz gurucu meclis şuna biz jogapkarçylygyny duýmaly. Biz taryhy wakalardan, taryhy senelerden uğralyp işlemeli, ýani kanuny gurama. 100 ýyl bir pikir edip görüm. Şu geçen 100 ýylly Türkmen halkynyň ýüzü gülüp bir ýanky arkaýyn ýatyp turan ýeri ýa ýyly barmy? Ýok. Göreni görgü, çekeni jebir. Başta bizi gyrdylar, basmaçy diýdiler, baý diýdiler, kulak diýdiler. Soň uruşturdy, uruşa sürdüler, ýok etdiler Türkmeniň gölüni o taýda. Soň repressiýalar, soň Sovet zamanı Hurşow'un açlyk ýyllar, onu biz aparak kimi gördük. Soň bu Brezhnew döwrüne eden etdilikler. Soň Gorbaçow döwrüne bilen gurdum diýen SSR-im ýykyldy. Soňa neden? Soňky 34 ýylly, 33 ýylly görüp oturan görgümiz şuun kun meclis agzalary şaýat. Şu ganly geçmişi biz halkymyza düşündirip bermeli. Bu agara geçilen ýollar, kıyın ýollar ýöne her näde bolsa şu ýübileydir. Bunu bir aýtmak gerek. Her bir şahsiýet öz ornuny oturtmak gerek. Kim döretdi Türkmenistan Respublikasy? Näçe adamlar wepat boldy? Näçeler bular Sibirde ýok etdiler? Näçeler türmede? Näçeler atyp goýulary doldurdylar? Bir giden Türkmeniň sany sajagy ýok. Şoň üçin hem bayramçylyk bolsun, hem ýatlama günü bolsun, nähil diýip kabul edýän bolsaň ýöne şu 100 ýyllygyny şunu subut edin. Goý aňarky borsa satylan haramhor jenayetkar topar bilsin. Ol sentýabra geçirin, islese iýuna geçirin öz işler. Ýöne bir döwletimiziň gurulan gününi 27-nji oktyabr diýip hasap edýär. Şonu aýdyn edim. Kardeşler sag bolun. Soraňyz bar bolsa aýdyň, jogap berin. Bolýar onda şunuň bilen şuňky meclis ýygnamady, ýani bizim opozisiýa diýenleriň, ýani bir de ýüzlenýänleriň birleşeliň diýen sözlerine jogap berendir diýip umyt edýäris gurucu meclis. Ştaýdan illeşlerimizde de köp sag bolsun aýdýarys. Ýene görüşýänçäk. Sag bolun.